Bundan goýunda bir zat bar, yani bir Hanefi mezhebin tersine Mawludkhani diýipden şoň kum marahim. Şuparum jeleteler tutup da barahim jamaada terbiýet berýärler. Haram ekli. Ol bir haram ekli ki kadim Türkmen sahrada 60 yaşandan, 70 yaşandan, 55 yaşandan sonra kadim Türkmenin öz ilarynyňky jaýlaşylan hemmekşin kabul edip hayt bayt diýen kefin näme diýen adam tapylmaýan kep nämedi? Hemmekş aýdardy ki her bir öýde ekli bolsa, şol öýde namazda okuymak dogurdy. Ol öýe rahmat perişte girmeye, oň ýerine jyllyk edýär diýip alem jahanna Türkmen sahranyň milleti kabul eden kefdi. Emma gynanakda bugun şol haram ekti tahirlan ekilleri. Yani ki şu ekilleri, şu ekilleri ki var mantagan ulukon tahirlerin ekilleri, şol ekilleri gynanakda şimlik gazak oğlanın ellerine, hatta şu martadaki ben jawan oğlanın, nowjawan oğlanın, korsan oğlanın ellerine berip de şolara barakimin öňünden gıtırık koýsaňyz, şu doğratında barakim bir öňüde bereket geler diýip de barakim. Şu barmyşa haram dady paýlamaklyk. Yani bagan şudatlar Hanefi mezhepde set musulman doğan haram da şu form ekil çektirip de barakim öýde goýup da şu doğratında şondan bereket geler hantyma bolmak. Odam yani şudatlar ede bola yine de şu Mawludkhani Murabbaje Türkmen sahradan sogap hantyma bolmaklyk musulman doğan bir nerede gelir akim? Bir nerede bolar? Bir hep boljak datmış. Hatta sen şu at ne kadar öýlere barýarsyň, ne kadar dükkanlara barýarsyň, şu Mawludkhanyň terbiýet berýän ahullyň, ulamalyň ekiller şonuň tükänlerine du. Omundan näme üçin goýup durdyň? Ondan bereket gelýär diýip etdi. Musulman doğan aya haramdan bereket hantyma bolmakyň öýri küfür dälmi? Aya şu adamlaryň imanyny, etigadyny, otur durmuşy musulmançylygy sen marahim zil salyan da musulman.